Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamınız hayırlı bolsun hormatly radio dinleyijiler. Şu 2017-nji ýylyň 29-njy dekabry hepdeniň anyny efirde habarlar gündöligi gepleşigimiziň esasy bölümine başlamadan ozal täzelikleri dinleň. Olaryň mazmuny bilen sizi men Gözel Hudaýberdi we tanışdyryn. Orsiýetiň we Türkiýanyň arasynda baglaşylan ulalaşyga görä Orsiýet Türkiýany özüniň S-400 kysymly ýer-howa raketalary bilen üpçün eder diýilip media maglumatlarynda aýdylýar. Habar berilişine göre $2,5 milyon ulalaşyk gün batarda aladalanma döretdi. Türkiýanyň NATO'nun agdaty bolmagy sebäpli uçardan ulanylýan bu ýaragy sistemasy bileleşigiň goragyna gabat gelmeýär. Käbir gün batar ýurtlary Orsiýetiň Siriýada we Ukrainada dowam edýän uruşlardaky roli bilen baglylykda dartgynylygyň dowam edýän wagtynda Türkiýanyň S-400 kysymly raketalary satyn almagyny NATO'ny kemsitmek hökmünde kabul etdiler. Orsiýetiň Rostech döwlet korporasiýasynyň başlygy Sergey Chemezowyň 27-nji dekabrda Kommersant gazetyna aýtmagyna görä, ulalaşyk S-400 kysymly raketalar üçin 4 batareýanyň öpçünçiligini öz üçin alýar. Chemezow raketa sistemalarynyň 2010-njy ýylyň mart aýyna çenli Türkiýe beriljekdigini aýtdy. S-400 kysymly raketa sowdatyna degişli ulalaşyk barada ilkinji gedek Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğan sentýabr aýynda elan etdi. Orsiýetiň adatdan daşary ýagdaýlar boýunça ministrligi 29-njy dekabrda Moskwada awtobus helakçyliginde 2 adamyň wepat bolanlygy hakyndaky maglumatlary ret edip 3 adamyň yaralananlygyny aýtdy we bu maglumatyň barlanyp tasdiklananlygyny habar berdi. Moskwanyň şäher polisiýasy helakçylygyň ýeňil ulagyň awtobusy kakmagynyň netijesinde onuň awtobus duralgasyna baryp uranlygyny habar berdi. Bu hadisa Moskwanyň Demirgazyk gün bataryndaky Yuzhnaya Tushina raýonunda Schodninskaya metro stansiýasynyň golaýynda Химкинский bulvar awtobus duralgasynda ýüze çykdy. Moskwanyň häkimi Sergey Sobyanin bu hadisany derňemäge tapşyranlygyny 29-njy dekabrda ma'lum etdi. Mundan 4 gün ozal awtobus Moskwanyň Slavyanskiy bulvar metrosynyň ýerasty gerilgetine urup 4 adamyň ölümine we 13 adamyň yaralanmagyna sebäp boldy. 25-nji dekabrda bolan bu helakçylykdan soň Sobyanin ähli şäher awtobuslaryny barlamagy tapşyrdy. Orsiýetiň Rosatom döwlet agentligi we Özbegistan ýadro boýunça hyzmatdaşlyk barada ulalaşyga gol çekdiler. Rosatom bu ulalaşygyň grajdan atom energiýasynyň dürli aspektleri boýunça iki tarap bilen hyzmatdaşlyga ýol açýanlygyny aýtdy. Rosatom ulalaşyga 29-njy dekabrda agentligiň müdiri general Aleksey Likhachow we Özbegistanyň premier ministriniň orunbasary Nodir Otajonow tarapyndan gol çekilenligini habar berdi. Hyzmatdaşlyk Özbegistanyň infrastrukturasynyň döredilmegini we östürilmegini, türgenleşikleri, ýadro elektrik stansiýalaryň we ılmy reaktorlaryň gurulşygyny, şeýle-de olaryň ulanylşynyň dowamında dolandyrylmagyny we üpçün edilmegini öz içine alyp biler, diýip Rosatom öz beýanatynda aýdýar. Noýabryň başynda Orsiýetiň premier ministri Dmitri Medvedewiň Özbegistana saparynyň dowamında gol çekilen ulalaşyklaryň arasynda Orsiýetiň Rosatom we Özbegistanyň Ilymlar Akademiýasy Özbegistanda Rosatom üçin ýadro ýangyjyň öndürilmegi barada şertnama hem gol çekdiler. Täjikistanyň ilkinji saýlanan prezidenti Rahmon Nabiýewiň aýaly ýurduň Demirgazygyndaky öýünde ýangynda helak boldy. 80 ýaşly Maryam Nabiýewanyň garyndaşlarynyň Azat Ýewropa Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä, ol 28-nji dekabrda Hudjan şäherindäki öýünde bolan ýangynnyň tüssesinden wepat bolupdyr. Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň Hudjan şäherindäki habarçylary 29-njy dekabrda Nabiýewanyň jaýynyň içinde adam öldürmek we bilkaslaýyn otlamak boýunça iş alyp barýan derňewçileriň hem işleýänligini habar berdiler. Emma häkimetler ýangynnyň sebäpleri barada resmi kommentari bermediler. Rahmon Nabiýew 1991-nji ýylyň noýabr aýynda Täjikistanyň Sowet Soýuzundan garaşsyzlygyny eglan edenden soň ýurduň prezidenti wezipesine taýlanypdy. 1992-nji ýylyň sentýabr aýynda Nabiýew syýasy garşydaşlarynyň basyş astynda wezipesinden çekilipdi. Onuň wezipeden çekilmegi 1992-nji ýylyň mart aýynda başlanan grajdan uruşynyň dowamyna gabat geldi. 100 000 adamyň ölümüne getiren şol grajdan uruşy 1997-nji ýylyň iýun aýyna çenli dowam edipdi. Rahmon Nabiýew 1993-nji ýylyň 11-nji aprelinde ýüreginden tutup ýogaldy. Orsiýetli aktivist Tebigaty goraýjy Andrey Rudomaha Krasnodar şäherinde näwelli adamlar tarapyndan urulup ýenjildi. Demirgazyk Kafkazyň ekologik gözegçisi atly hökümete degişli bolmady guramanyň koordinatory Rudomaha Orsiýetiň Gara deňiz kenarynda gymmatbaha jaýyň bekanun gurulşygynyň alınıp barylýan ýerine eden saparynyň ýa-ni hüjüm etdi bar bolupdyr. Krasnodarski kray regionynyň polisiýasy hüjüm edýärligini aýtdy. Hormatly radio dinleyijiler, siz günüň käbir täzelikleri bilen tanyş bolduňyz. Biz gepleşigimizi dowam etdirýäris.
Adatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Adatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Adatlygy SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Adatlyk radiosy. Hormatly dinleýijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Aşgabatda goýy, gök, ýaşyl, gary renkli maşinlar gysgaly ýagdaýda ýygnalyp başlandy. Adatlyk radiosynyň biri-birinden aýry ençeme çeşmesiniň maglumatyna görä, häzirki wagt maşinlar eýelerinden bidin gün awtodurulgodan evakuatora ýüklenip polisiýanyň jerimi durulgosyna gidilýär. Ulug eýeleri maşinlarynyň alınıp gidilendigini awtodurulganyň sakçysyndan bilip galýar. Häzirki elýeterli bolan maglumatlary görä, goýy renkli awtolog eýelerinden maşinlaryny has açyk, ýagny ak ýa-da kümüş reňke boýamak talap edilýär. Döwlet emeldarlary we media serişdeleri bu soňky özgörüşlikler barada ilata hiç ýyly duýduruş ýa-da maglumat bermedi. Adatlyk radiosynyň ýerli çeşmeleri bilen söhbetdeş bolan polisiýanyň ýol gözegçilik gullugynyň işgärleri hem bu täze düzgünleriň maksatlary barada özlerine hiç ýyly maglumat ýokdugyny aýdýarlar. Gal berse de Adatlyk radiosynyň bu barada degişli türkmen resmiýetlerinden nähilidir bir kommentariýa almak synanyşyklary da netije bermedi. Emma Adatlyk radiosynyň Türkmen hökümetiniň ynamdar çeşmesi munyň prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň ak renk kultu bilen baglydygyny gurrun berdi. Bu aralykda goýy renkdäki ulug eýeleri maşinlaryny açyk renkke boýamak üçin köp mukdarda çykdyjy etmeli bolýandyklaryny aýdýarlar. Ulug renklenýän ýeri barynymyzda häzir munyň 7000 manada durýanlygyny, emma ýene bir hepde çemesi wagtdan narhlaryň 11000 manada çenli galyp biljekdigini aýtdylar. Meniň alýan aýlygymyň özi 1000 manat. Inni hamana hiç zada sowmaýanymda da men 1 ýyllyk gazanjymy bermeli-de diýip ulagy zor bilen jerime durulgosyna ekidilen aşgabatly Uraz Adatlyk radiosyna gurrun berdi. Ýeri gelenine bellesek, bu türkmen häkimetleri tarapyndan hususy awtolog eýelerine garşy girdilen ilkinji gadagançylyk däl. 2014-nji ýylyň sentýabr aýynda türkmen häkimetleri hususy awtolog eýelerinden öz uluglarynyň aýnalaryny hatda öndürýän zawod tarapyndan ýerleşdirilen garankylaşdyrýan ýürütü plyonkolary, gara diskleri, spoýerleri aýyrmagy talap edip başlapdylar. Şonu bu gadagançylygyň zerurlugyny uluglaryň aýnalarynyň garaldylmagynyň ýol ulug hadisalarynyň döremegine sebäp bolup biljekdigi bilen düşündiripdiler. Şu ýylyň sentýabr aýynda Aşgabatda ýapyk binalarda we süwüşdün otu boýunça 5-nji Aziýa oýunlaryny 5 aý çemesi galanyna ýol gözegçilik gullugynyň işgärleri paýtagtda Vaz, Jiguli kysymly awtologlary ýygnap başladylar. Şonda ýaşaýjylar bu çäräniň paýtagtyň köçelerini köni uluglardan araslamak üçin geçirilýändigini aýdypdylar. 2013-nji ýylyň 1-nji martyndan bolsa, ýurda getirilýän awtologlaryň zawoddan goýberilýän senetiniň 5 ýyldan köp bolmaly däldigi barada ýürütü karar kabul edildi. 2013-nji ýylda bolsa, gary renkli maşinlar ýurda girizmäge düýbünden gadagançylyk girdildi. Şeýle-de şol ýylda aýyrbagsyz, ýagny howpsuzlyk ýasagy bolmadyk awtologlar hem ýurda goýurmak gadagan edilipdi. Mundan 2 ay çemesi öň bolsa, ýagny oktyabr aýynda awtologlaryny doga bagjyklar, alyjylar asylan ýa-da käbir ýazgylar ýazylan sürüjiler saklanyp, olardan bular aýyrmak talap edildi we 50 manat meşwerine pul jerimesi salynyp başlandy. Mundan başga, ýurtdaky howpsuzlyk gullugynyň işgärleriniň hem uluglarynyň ak renkde bolmalygy talap edildi. Öz sebetiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Adatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com. Gepleýär Adatlyk radiosu. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler, habarlar günneligi bilen eferde men ýokşan Anurwan. SNG Today nesiriniň türkmen paýtagtyna habarçysy ýurdun büdjet işgärleriniň aýlyklarynyň dekabrň ortasyndan başlap öňünden berilýändigini habar berýär. Bu Türkmenistanlaryň ýylyň dowamynda duçar bolan dürli maliýe kynçylyklarynyň we daşary ýurtlarda dolarlaryň resmi kurs esasynda pul nagdlaşdyrmak mümkinçilikleriniň gazaply çäklendirilmeginiň ýanına gabat geldi.
SNG Today neşir Türkmen häkimetleriniň büdjet işgärleriniň aýlyklaryny öňünden tölemek bilen olara täzeýli 2018-nji ýyly bayramçylyk şertlerini öz isleşleri ýaly garşylamagy mümkinçilik döredenligini belliýär. Neşiriň bilim ministrliginiň işgärine salgynan berýän maglumatyna görä bilim we saglygy saklaýyş bugdawynyň işgärleriniň aýlyklary bütün ýurt boýunça bank kartlaryna 20-nji dekabrdan öň gelip goguşdy. Döwlet eýçiliginiň Türkmen medeniýetiniň maglumatlaryna görä Ahal Mari Daşoğlu we Lewap vilayatlaryna 2017-nji ýylyň pagta hasyl üçin hem dol hasaplaşyk geçirildi. Mundan başga Türkmenistanyň Merkezi Banky 16-njy dekabrda ýylyň ahyryna çenli dyn jalysyz işlejekdigini habar berdi. Emma yerli tinçiler Türkmenistanyna täzeýliň öňünden aýlyklaryň adatdaky wagtyndan ýerrak berilmeginiň 3-4 ýyl bäri kada gurulanyny habar berýärler. Şol wagtda adatlygyň habarçysy bilen gurulşan Aşgabatly ýaşaýjylaryň köpüsi dekabrň aýlyklarynyň ýer berilmeginiň ören gowy bolanynyň sebäbi çağalaryna täze ýyl sowgatlaryny almagy, bayramçylyk saçagyny bermegi az da bolsa mümkinçilik dörenligini aýtdylar. Ýurtda bayramçylyk günleri başlandy. İşsizken aýlyklar pes, bahalar gymmatlady. Käbir adamlaryň çağalaryna hatda kiçik täze ýyl sowgatyny almagy da gurup çatmaýar diýip adynyň efirde aýdylmalygyny soran Aşgabatly ýaşaýjy aýtdy. Şugun Aşgabatyň bazarlaryna bolan Anamdar çeşmeniň tasdiklamagyna görä, noýabryň 30-ndan şu neçende aralykda hem ähli harytlar, hususan azyk harytlar ortaça 20% gymmatlady. Ýöne aýlyklaryň dekabrda ýer berilmeginden alada galýan adamlar hem bar. Sebäbi dekabrdan soň ýanwar gelýär we 6 aý olar 10% köpeldilen aýlyklary täzeden hasaplamak bahanasy bilen ýanwar aýynyň aýlyklary ortaça fevralyň 10-na çenli berilmeýär. Bu bolsa adamlaryň 40 günläp garaşmaly boljakdygyny angladýar. Türkmenistanyň täze ýyldan gelen ýene bir aladasy bolsa, noýabrda bahasy gymmatlan durmuş hyzmatlarynyň tölegi bolup durýar. Sebäbi bu tölegler ýanwaryň 1-nji 10 günlüğünde dol tölenmeli we muňa gurup çatmadyk adamlara jerime salynmagy mümkin. Eýsem bu ýagdaýda nähil çykalgalar bar. Ýaşaýjylar aýlykly meseleniň nähil çözülmegini isleýär diýip berilen soraga Sehed atly mollum aýlyklaryň bir bölegini her aýda awans görnüşinde aýyň 17-18-nde berseler ýagdaý biraz ýeňlärdi diýip jogap berdi. Şeýle-de Sehed täze ýylda aýlygyň awansdan galan böleginiň soňky aýyň 2-si bilen 5 aralygyny gijikdirilmän berilmegini arzu etdi. Adatlyk radiosyna gelip gowşan maglumatlarda bank kartlaryna geçirilen pullary almak kynçylygynyň hem dowam edýänligi, käte bankomatlarda pul bolmaýanlygy habar berilýär. 2017-nji ýylyň dowamynda Türkmen manatynyň hümmetiniň peselmegi, dollaryň gara bazar narhlarynyň soňky 10 ýylda rekord derejede ýokarlanmagy bilen manady dollary resmi kursy öwürmek umydyna daşary ýurtlara gatnaýan ýa bank kartlaryny iýerýän türkmenistanlylar hem köpelli. Emma soň bu mümkinçilik dürli çäklendirmeler esasynda azaldyldy. Şeýlelikde ýanwar aýyny aýlyklaryň gijikmeginden gorkup üstesine suw, gaz we tok töleglerini alad edip, o dakarnaşlaryndan eýýämden pul kardalýan şäherler hem azerlip Aşgabatly Sehed gurrun berdi. Öz sebetiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Adatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com. Gepleýär Adatlyk radiosy. Hormatly dinleýijiler, efirde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Ukrainanyň Kharkiv şäherindäki ýokary okuw jaýlarynyň birini okuyan Türkmenistanly talipler öz aralaryna jetleşip, munyň soňy pyçyklaşyga ýazypdyr. Şu maglumat bilen habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Kharkiwyň polisiýasynyň baş edarasynyň berýän maglumatyna görä, 27-nji dekabrda ol hadise Kharkiwyň Politehnik institutunyň umumy ýaşaýyş jaýyna ýüze çykypdyr. Wakada 28 ýaşly türkmen talibi beýleki 31 ýaşly illeşini pyçaklapdyr. Gursugundan agyr yaralanan Türkmenistanly öýlen sagat 13:00 töweregi şäheriň klinik keselhanasyna eltilip, häzir onuň ýagdaýy agyr bolmagyna galýar. Dawanyň sebäpleri we oňa gatnaşan Türkmenistanlylaryň şahsiýetleri aýdynlaşdyrylmaýar. Emma ýokary okuw jaýlarynyň talipleri bilen söhbetdeş bolan yerli media serişdeleri dawanyň turan ýerine köp ganyň bardygyny we ýatlanylýan talibiň ölümüň bärsinden gaýdanlygyny maglumat berýärler. Yer gelenini bellesek, soňky ýyllarda daşary ýurtlarda, hususan Ukrainada okuyan ýa-da işleýän Türkmenistanlylaryň käbiriniň dürli jinaýatlary baş goşýandyklary barada wagtal maglumatlar peýda bolýar.
Mundan 2 ay ozal, ýagny oktýabrda Orsiýet şäheri Astrakhanna Türkmenistanly studentlerin yerli bir zenany zorlandygy barada Russiýanyň media serişdelerine maglumat berildi. Şonno kanun goraýjy organlaryň deslapky derňewler netijesinde şüpheli türkmen studentleriniň gurrun edilýän zenany Astrakhanyň Kirovsky etrafyndaky kireyni alan kwartira allyp ýol bilen salmagy başaranlygy we onu zorlandan soňra goýberenligi aýdylypdy. İyun ayında Ukraynada okuyan Türkmenistanlı talip 1993-nji ýylda dogulun Bolgariýaly bir gyzy parçalara bölüp rehimsizlik bilen öldürmekde aýplandy. Şonno Ukrayna resmileri Azatlyk radiosuna beren maglumatyny şahsiýeti ma'lum edilmedik. 29 ýaşly Türkmenistanly Bilkaslaýyn adam öldürmek aýplamasynyň bildirilýändigini aýdypdylar. Geçen ýylyň sentýabrynda bolsa Ukrainanyň Sumy şäherine 20 goly Türkmenistanly ýaşlaryň Azerbaýjanly studenti urup ýenjenligi habar berildi. Türkmenistanly ýaşlaryň onlar çömüňi daşary ýurtlarda öz hasabyny okuýarlar. Ukrainanyň bilim we ilm, ýaşlar we sport ministrliginiň maglumatyna görä, Ukrainada daşary ýurtlardan okumaga gelýän studentleriň sany boýunça Türkmenistan öňdäki hatarda durýar. Ukrainanyň statistika boýunça döwlet edarasynyň maglumatyna görä, 2012-2013-nji okuw ýyllaryna Ukrain ýokary okuw jaýlaryna Türkmenistanyň 10.450 adam bilim alypdyr. Sözümüzün ahirine bellesek, yurtda gurrun edilýän habarlar dogrusyny türkmen häkimetleri şol sanyny Türkmenistanyň daşary ýurtlardaky ilçihanalary resmi beýanat bilen çykyş etmeýärler. Şeýle de bu barada ýurdun media serişdelerine hem maglumat berilmeýär. Gepleýär Azatlyk radiosi. Gadyrly dinleýijiler, Azatlyk radiosi türkmen raýatlarynyň haýyşlary esasynda olaryň prezidenti öz problemleri baradaky arazylaryny eşitdirip bilmeklerine mümkinçilik töretmek maksady bilen hormatly arkadagatly ýürüýte rubrika başlaýar. Bu rubrikasyny siz öz kynçylyklaryňyzy beýan edip, olary efir arkaly eşitdirip, şeýle de Azatlygyň web saýtyna, sosial ulamlardaky sahypalaryna çap etdirip bilersiňiz. Siz öz hatlaryňyzy Azatlyga hat üstü bilen telefon arkaly bilen yerli habarçylarymyzyň üstü bilen ýetirip bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi men Döwlet Baýhan dowam etdirýän. Türkmen awatlylar arkaýyn ýaşap bilmeýänliginden näile bolýarlar. Türkmenistanyň Lewap vilayatynyň Türkmenawat şäheriniň merkeziniň ýaşaýjylary ýollaryň we dynjalyş ýerleriniň ýapylyp özleriniň ol ýerlerden daşlaşmaga mejbur edilmegi sebäpli inni şäherde arkaýyn ýaşarýaly bolmanyny öňe sürýärler. Adynyň anonim galmagy şerti bilen Azatlyk radiosyna ýüz tutan Türkmenawat şäheriniň käbir ýaşaýjylarynyň aýtmagyna görä, Gurban Sultan Eje adyndaky etraf polisiýa bölümi bilen Owalky Serdarabad häzirki Çärjow etrawynyň polisiýa bölüminiň başlyklary işden ýa-da öýden çykan wadyna şäherde olaryň geçjek ýollary ýapylýar we adamlaram olaryň geçjek ýa-da barjak ýerlerinden daşlaşdyrylýar. Hepdäniň 6-njy ýa-da bazar günleri bolsa, şol polisiýa müdürleriniň şäherdäki dostluk seýilgähine maşgalaty bilen barmagy sebäpli ol ýer bilen daş dögeregi dolu ýapylýar we yerli halkyň seýilgähi terk etmegi hem golaýda görünmezligi talap edilýär. Türkmenawat şäheriniň ýaşaýjylary ýygydarly ýagdaýda dowam edýän bu düzgünüň bolsa halkyň durmuşyna diýsen ýaramaz täsir edýändigini we inni şäherde arkaýyn ýaşarýaly bolmanyny öňe sürýärler. Gurban Sultan Eje adyndaky etraf polisiýa bölümi bilen Çärjow etrawynyň polisiýa bölüminiň müdürleriniň geçýän ýollarynyň ýapylmagy sebäpli ýaşaýjylaryň gaty kyn ýagdaýda galýanlygy we olar maşgalalary bilen seýilgähe barjak mahalam ol ýeriň halka dolu ýapylýanlygyny, hatda ol ýerde dynjalýanlaryň derrew kowulýanyň arasynda adamlar prokuratura çenli bir näçe gezek arz şikayet etdiler. Soň arda beren adamlar prokuratura çağırılıp şol polisiýa müdürleri arasynda beren arzalaryny yzyna almagy talap edildi. Netije şäheriň ýaşaýjylary atylýan haýwatlardan soň öz arzalaryny yzyna almaga mejbur boldular. Lewap vilayatynyň vilayat häkimi ýa-da Türkmenawadyň şäher häkimi ýollan geçenne ýa bir ýere barjak bolanda şeýle görnüşde ýollar ýapylmaýar we bir howplulyk çäreleri durmuşa geçirilmeýär. Ýönediňe şol iki polisiýa müdüri nira barsa şol ýeri halka dolu ýapyp adamlary gaty helak edýärler diýip Azatlyk radiosynyň redaksiýasyna ýüz tutan Türkmenawatly ýaşaýjylardan bir aýdýar.
Howpsuzlyk sebäpli adynyň efirde agdalmadylygyny sorap Azatlyk radiosu bilen gurrundaş bolan Türkmenawat şäheriniň içeri işler edarasynda işleýän bir işgärem yerli halkyň öňe sürüşýärli şeýle düzgünüň bardygyny we henidem dowam edýändigini gurrun berýär. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow goloýda Türkmenawat şäherine sapar edip gidenne käbir yerli ýol başçylary bilen bilelikde korrupsiýa baş goşanlygy äşkär bolandan soň Kirov Dayhan birleşiginiň başlygynyň özüni asmagy sebäpli gozgolan kadyet işinden uğralıp prokuroru wezipetinden moşadypdy. Ýöne şonda Türkmenawat şäheriniň ýaşaýjylarynyň Gurban Sultan Neje adyndaky etraf polisiýa bölümi bilen owalky Serdarawat häzirki Çärjow etrawynyň polisiýa bölüminiň müdürleriniň ýollary we seýilgähi ýapdyryp halkyň ýaşaýyşyna ýetirýän yaramaz täsiri barasynda arz şikayatlary prezidentiň taparyna gün tertibine getirilmedi. Ýollaryň we seýilgähiň ýapylmagy düzgünlüği ondan soňam dowam etdi diýip Türkmenawat şäheriniň içeri işler edarasynda işleýän bir işgär Azatlyk radiosyna beren maglumatyny aýdýar. Gaderli dinleýijiler, indi siz Türkmenistanda bolup geçýän soňky wakalary Azatlyk radiosynyň Adnaklasniki tahypasyndan hem izarlap bilersiňiz. Bu sosial ulgamda köp sany Türkmenistanlylaryň bardygyny nazarda tutup Azatlyk radiosu bu ýerde hem öz tahypasyny açyp maglumatlaryny ýerleşdirip başlady. Bize goşulun. Gepler Azatlyk radiosu gepleşiklerini dowam etdirýär. Efirde siz bilen men Sultan Atçylyba. Garaşdyrlyk ýyllary Türkmenistanda bar bolan rus dilindäki mekdeplerin köpüsi ýapylyp, mektepler türkmen dilinde okatmaga gönükdirilip, olarda diňe rus klaslary galdyryldy. Netijede rus klaslaryna çağatyny okuw bermek isleýän enatalaryň öňünde uly bökdençlikler peýda boldy diýip Aşgabatyň ýaşaýjysy özüni arzuwul diýip tanıştyran Fitrov Galzenany aýdýar. Türkmen mekteplerinde bar bolan rus dilinden tapak görýän klaslara çağatyny okuw bermek isleýän enatalaryň sany juda agdyk. Emma bu klaslaryň okuwçy almaly möçleri bar. Şol möçlerden artyk okuwçy alyp bilmeýändikleri bolsa, mektep direktorlary üçin uly tutalgy bolup, rus dilinden okutylýan klaslaryň çäkli möçlerde bolmagy para peşkeş meselelerini has ýitileşdirdi diýip olaýdýar. Her okuw ýyly başlananda enatalar öz çağalaryny rus dili klaslaryna bermek üçin tanış bölüş gözläp başlaýarlar. Tanış bölüşüň üstü bilen para bermeli bolan enatalara bu paranyň möçleri has hem gymmada düşýär. Mektep direktorlarynyň parany gönelip bilýärleri az. Olar hemişe araçylaryň hyzmatyna peýdalanýarlar diýip ol dowam edýär. Ol özüniň ýaşaýan ýeri bolan Hitrok raýonundaky mektep rus dili klasyna çağatyny 1-nji klasa okuw bermek islendi. Mektep direktorynyň onan 16 000 manat para sorandygyny ol aýdýar. Bu meselede men mektep direktory bilen gönügepleşip bildim. Onuň soraýan paratynyň möçlerine meniň güýjüm ýetmejekdigi sebäpli men şäheriň başga mekteplerine aýlanyp uğradım. Mektep direktorlarynyň arasynda ansaplysy hem tapyldy. Men çağan paraga 4 kiçi etrapçynda ýerleşen orta mektepleriň biriniň rus klasyna ýerleşdirdim. Emma Hitrok raýonunyň şäheriň paraga 4 kiçi etrapçynda çağam her gün ýerden okuw berip gaýtmaly bolýaryn we onuň okuw saatlary gutarandan soňra ýerinden barıp çağam öýelip gaýtýaryn. 1-nji, 2-nji, 3-nji klasslar şeýdip gatnadyp okutmasam, ýaşaga başyn çarapy uzaklyga gatnap biljek däl. Onu okuwa gatnatmak üçin bolsa, men wagtlaýynça işimden çykmaly boldum. Meniň işden çykmagym bolsa, maşgaleklenjimi juda kıylaşdyrdy diýip arzuwul aýdýar. Mekteplerde rus klaslarynyň ýetmejiligi sebäpli arzuwul ýaly çağatyny şäheriň bir günjünden beýle kör günjüne gatnatmaga mejbur bolan enatalaryň sanynyň juda agdykdygyny ýaşaýjylar belleýärler. Her bir enata çağatyny bir ýol bilen rus klaslaryna ýerleşdirmäge çalışýarlar. Häzirki wagtda türkmen mekteplerinde bilimiň derejesiniň pestligi sebäpli türkmenler hem beýle milletiň wekilleri hem öz çağalaryny rus dili klaslaryna okuw bermek isleýärler. Emma rus dili klaslarynyň ýetmejiligi sebäpli enatalar hem çağalar hem kösenýärler. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosynyň gepleşiklerini gysga tolkunlarda her akşam Aşgabat wagty bilen saat 7-den 9-a çenli 6060 kHz ýyglyklarynda 49,5 metrlerde ýa-da 11890 kHz ýyglyklarynda 25,12 metrlerde dinläp bilersiňiz. Tolkunlarymyzy ýene gaýtalaýarys. 6060 kHz ýyglyklarynda 49,5 metrlerde ýa-da 11890 kHz ýyglyklarynda 25,12 metrlerde dinläp bilersiňiz.
Azatlyk radiosynyň gepleşiklerini dinleň. Gepler Azatlyk radiosu. Eferde habarlar gündəligi bilen men Şaymerdan olam radi Kabuldan. Awganistanyň dürli sebtinde İslam döwleti atly toparyň hereket edýändigini resmiler hem tasdikleýär. Demirgazyk Awganistanyň Jowzjan vilayatynda mesjid imamlarynyň daişçiler zamon alypdyr. 2 adamyň kellesini kesipdir. Jowzjan vilayatynyň yerli geňeşiniň deputaty Hanym Halima Sadapyň Azatlyk radiosyna aýdyşyça Derdap we Goştepe etraplarynyň mesjidleriniň 12 imamyny daişçiler zamon alypdyr. Ahullaryň nirde saklanýandygy henüz belli däl. Ahunlaryň saglyk ýagdaýyndan kimsäniň habary ýok diýip deputat aýtdy. Daişler gurusu tomonidan 12 tamollalarni alyp ketgan, Solidarza Qo'shtepadan alyp ketgan, ammo hozirgacha mavzulary roşan emas, nima qilgani, nima gapirgani. Jowzjan vilayatynyň Derdap we Qo'shtepe atly etraplarynda daişçiler mektepleriň gapylaryny hem okuwçylar üçin yapdy. İslam döwleti atly toparyň militantary halky gynamalara duçar edýär diýip yerli resmiler aýdýar. Deputat Halima Sadapyň aýdyşyna garanda Derdapda daişçiler 2 adamyň kellesini kesipdir. 2 raýat adamy daişçilerin öldürendigini yerli ýaşaýjylar hem tasdiklapdyr. Mardymy mahal tarapdan taýit bolgan mardymy amdan 2 nafardyk boýuny kesip ditdim. Şuning üçin mardymy mahal bilen dartamos bolup toktapdy. Derdap we Qoştepe etraplarynyň territoriýasynyň 90%dan köpregine daişçilerin ýeçiligi diýandygyny bildirip Hanym Sadap şeýlediydi. Dazop Qoştepe'de 90% daş gurulary falan mavjud. Qarqin, Hamob, Mordiyon, Mengajik berge taliblar gurusi juda faoldy. Derdap we Qoştepe etraplarynda İslam döwleti atly toparyň seweşijileri hereket edýär. Vilayatyň Qarqin, Hamyap, Mengajik we Mordiyon atly etraplarynda bolsa talip ýaraglary yerleşdi. Jowzjan vilayatynda daişçiler barha güýçlenýär. 2000-den aşarak daişçilerin ýaragly nökeri bar. 2 etrapda daişçiler harby merkez gurdy. Onda ýaş terrorçylar terbiýelenýär. Daişçiler ýaşlary öz sapyna çekýär. Daиш toparyna goşulanlara aýlygam tölenýär diýip deputat belledi. Juda bir kuwatga tabdil bolgan 2000-den ýokary daişy kulsollikka mavjud sarwazgirliklerini şuruq qilgan mahaldan pul taýin qilganki oýbas bularga moş berse, o bularni sarwazgirlikka jalb. Jowzjan vilayatynda İslam döwleti atly ekstremist toparyň jeňçileriniň bardygyny vice-prezident general dostum hem aýdypdyr. Şu sebäpden käbir taraplaryň onuň Awganistana dolanmagyna ruhsat bermeýändigini general dostum belläpdir. Jowzjan vilayatynda howpsuzlyk şertleriniň yaramazdygyny Awganistanyň Goranmak ministrliginiň medpugat wekili Muhammed Ratmeniş hem boýnaldy. 2 etrapda daş jeňçileriniň bardygyny Ratmeniş tasdiklady. Jowzjan vilayat Qoştepe müşkilat pederzab ki ista paýindaki pederzab ki ham İslam döwleti atly topar paýtaxt Kabulda da terroristlik hüjümleri amala aşyrýar. Dün Kabulda bolan ganly hüjümüň jogapkärçiligini hem İslam döwleti atly topar öz üstüne aldy. Şeýgalaryň Tebiýan atly bir medeni merkezine bolan terror hüjümde 50 golay parahat ýaşaýjy öldü. Onlarça insan yaralandy. Terror hüjümde bir jurnalist hem helak boldy we 4 jurnalist yaralandy. Azatlygy line ulgamynda Goşmak 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanır. Goşmak 420 773 797 383. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar gündeligi maksat ataň bilen dowam edýär. Şu hepde Saudi Arabistanyna geçirilýän küş çempionatyna gatnaşmazlyk kararyna gelmek anlamyzy çok üçin ýeňil bolmady. Ýöne 27 ýaşly Ukrainaly ustat küşçü aýarlaryň hukuklarynyň kemsidilýän ýurduny ýarışlara gatnaşmagy göwnemedi. Muzyçuk Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň ruhullugyny 27-nji dekabrda beren ekskluziw interwýusyny ýarışa gatnaşmazlyk boýunça karary gelmek ören agyr boldy. Sebäbi her neçe ýym bolsa bu bütün dünýä çempionaty da we men hem at gazanan çempionum idi. Ýöne ol bu sport boýunça gazanan atlaryndan mahrum boljakdygyna garamazdan Riyada sapar etmezlik boýunça alan kararynyň ýygyny durdy we 26-30 dekabr aralygynda Saud paýtagtynda geçirilýän ýarışlara gatnaşmaýan boldy. Men esasan adam hukuklarynyň aýratyny aýarlaryň hukuklarynyň kemsidilýän ýurduny geçirilýän bäsleşiklere gatnaşmak islemedim diýip Muzyçuk aýtdy. Muzyçuk bu gelen netijesi barada ilk başda noýabr aýyna Facebook sahypasy arkaly ma'lum etdi.
Ol özüniň sosial ulgamyny paýlaşan bildirişinde kimdir biriniň goýan düzgünlerine görä oýnamazlyk üçin, abaya geýmezlik üçin, daşary çykjak boldan hökman birini ýoldaş edinmezlik üçin, jemläp aýdanyny özümi ikinji derejeli adam duýmazlyk üçin ýaryşlardan çekilýärnidi. Aşa konservativ bu türlü şalygyny aýarlar köpçülik ýerlerine abaya geýmäge mejbur edilýär. Muzyçuk Azat Ýewropa Azatlyk Radiosy bilen gurrundaşlykdy. Men düşünýän hem meniň şol sany sawutlaryň öz däp destury edim gylymy bar. Her bir adam beýlekleriň däp desturyny hormatlamaly. Ýöne ananjyma görä hiç bir adam beýleklere öz däp desturyny eýermegi meselem aýdaly geýim geçim ýa-da özüň alyp barmak boýunça beýleki adamlary mejbur etmeli däl. Men munyň ýalňyşlygyny ananýaryn diýdi. Muzyçuk küç ýarışlaryna gatnaşmak üçin dünýäniň dürli kunjuna seýahat edendigini ýöne Iran bilen Saud Arabistanynyň başga hiç ýerde aýallaryň hukuklarynyň şeýle kemsizilmegine duş gelmändigini aýtdy. Muzyçuk şu ýyl Tehranyň küç boýunça dünýä çempionatyna gatnaşany Iranyň häkimetleriň talabyna laýyklykda başyna atgydanmaly boldy. Biz mudama hijab geýmäge mejbur bolduk, bu ören oňoýsuz diýip Muzyçuk aýtdy. Ol Saud Arabistanyna geçirilýän ýarışlary boykot etmeginde Iranaky başatgynyň rol oýnandygyny belledi. Saud Arabistanyna gender dengligi boýunça meseleler ören wawwaly ýagdaýda. Ol ýerde has ýeti çäklendirmeler bar diýip Muzyçuk notady. Riyadda 5 günläp dowam etjek bäsleşiklere gatnaşmazlyk bilen Muzyçuk ummasy köp mukdarda pul tutmak mümkinçiliginden mahrum bolar. Öz ýurduna dünýä çempionatyny ilkinji gezek geçirýän Saud Arabistany aýallaryň arasyndaky her bir ýarış üçin $250,000 möçberine pul bayrağını goýanyny habar berilýär. Israili bäsleşikilere ýurda girmek üçin viza berilmezligi Riyadda geçirilýän ýarışlar boýunça bir näçe jedeleriň döremegine ýol açdy. Çempionaty 70 ýurtdan 240 goloy bäsleşijiniň gatnaşmagyna garaşylýar. Hormatly radio dinleyijileri, şunun bilen habarlar gündeligimiziň şuňky sanyny geçirip gutarýarys.